Bir gije sahabalaň biri aýdýar, Agşam ýatydym, pygambarymyz gelip meni turuzdy diýýär. Pygambarymyz 63 ýaşa girip ahyrky ahyrky ýylynda aýrylmagyndan 20 gün 15 gün öwünçäk bolan waka şi. Biwepa dünýäni äpbermeginden on bäş-ýigrimi gün önçäk bolan gürrüň şu. Sahabalaň biri aýdýar, Men agşam ýatykam, Pygambarymyz gelip meni turuzdy, Ýöri, zyýarata gideýli. Niräň zyýaratyna? Jenneti Bakyg diýendir. Medine-i Münewwerede aýrylan sahabalaň zyýaratyna. Fe inni umirtu, Hudaý maňa buýurdy, men şu gün şolara baryp doga etmeli diýipdir. Ýaňky sahaba aýdýar, Men-de pygambarymyz bilen gijäň ýarynda hiç kim habary ýok, bileje bardyk gabrystana sahabalara zyýarat etmäge. Ferafa'a ýedeýhi westagfara tawilan. Oňam Pygamberjan iki elini, iki goluny galdyryp, kän Allah Tagalak ýalbarypdyr. Hudaýa şu ýatanlaň günäsini geç. Hudaýa şu, Hudaýa şu ýatanlaň derejelerini bülent et. Westagfara tawilan kän doga edipdir. Doga edip bolandan soňram ýaňky sahabak bakyp aýdypdyr, Gowy gulak asyň! Ýaňky sahabak bakyp aýdypdyr, Eý falan sahaba diýipdir. Allah Taala meni Muhammedur Resulullany ygtyýaryma goýdy. Iki zat. Birisi, Sen Resulullah ygtyýaryňda şu dünýe tä ahyryna barýança, kyýamat bolýança seni men diri saklaýyn, dünýede ýaşa, kyýamatdan önçäk bir jan berersiň, kyýamat-da boldy jennete salaýyn. Bula bir ýol, tekrar edeýin. Tä kyýamata çeli, ahyrka çeli seni saklaýyn diri. Dünýeden-de geçdiň seni jennete salaýyn. Bula bir ýol. Ikilenji ýolda sen ruhuňy bermeli, amanaty täwil bermeli, ýagny Allah Tagala sataşmaly we jennete girmeli. Haýsyny aljak diýip, Eý, falan sahaba, Allah Tagala meni ygtyýarymda goýdy diýipdir. Ýaňky sahaba, Bi ebi we ummi ýa Resulallah, huzil mefatiha. Eý, Resulallah, ene-atam saňa feda bolsun. Dünýäni al, tä kyýamata çenli diri bol, oňam jennete girada diýipdir. Pygamber jan näme diýipdir? Ýok diýipdir. Wallahi laqad ihtartu liqa'a Rabbi wal jennete. Ony istemedim. Men Hudaýyma sataşmany istedim we jennete girmäni istedim. Tä kyýamata çenli dünýede galmany istemedim diýipdir. Ýogsa Resulullah sallallahu aleýhi we sellem tamam wujudy bereketliligini özüniň habary bar. Ummatyna dagdar adam. Dünýede galmany höwes edmeli. Ummatymyň arasynda bolaýyn diýmeli. Onda-da men Hudaýyma sataşmany höwes edýän diýip-de, oňam öwrülip-de öýüne gaşyn gidipdir. Ertir sop boldy diýýär ýaňky sahaba. Ertir boldy, Resulullah merizledi diýip eşitdim we ýigrimi on bäş gün soňranam-da dünýeden geçdi diýip aýdýar. Ine Pygamber janyň bolan ýagdaýy. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýagdaýy. Durşuna bereket, gözümiziň nury, başymyzyň täjiniň täjimiz bolan Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýagdaýy. Men Hudaý Taala sataşmany höwes edýän diýipdir. Ýagny ruh çyksa Allah Taala sataşmaly bolýar. Aýa biz mümin musulmanlar bu zatlar ýadymyza düşmeli dälmi? Aýa bir gün ruhumyz Allah Taala sataşar, şonda bir ýüzi aklyk bilen sataşmaly diýip ýadymyza düşmeli dälmi? Elbetde, elbetde ýadymyza düşmelidir.